Gel an Mekge bar, gel. Gelniň gowy mekge bereýin, gel. Akyllandyrýan mekge. Näçeden bu? Dänesi 20 manat. Ya bir öğlen yanar. 20 manat? Ne beýle gymmat ho munyň? Aklyňa oýarýar inim, aklyňy. Kelläňi işledýär. Bir dänesi göni bildirýär. Hany barlap göreli hany birje däne ber hany. Sagama erbet däl. Bir bütin mekgaň özi näçe manat? Biri 5 manat la inim. Oho, 20 manada men 4 sany bütin mekga alyp biljek ekenim. Ana, ana, kelläň işläp başlady. Aýtdym-a men. Be, çyndanam kelläň işledýän eken-ä, o. Ne onda 100 manat? Ýene-de 5 däne ber.